Ondan sonra Allah Teala ýene kasam içipdi, "Ve walidin ve ma walad." Kasam bolsun ata diýe. Ata kasam içipdir. Ataň menzileti, ene ataň menzileti we oglan-uşaň menzileti Allah Taalanyň ýanynda beter ulakandyr. Allah Taala öz ýaradan zady da. Umuman biziň öz aramyzda Enäň sylagyny beter aýdylýar. Enäň göwnüne degseň. Ataň gürrüň kän aýdylanak ýöne. Allah Teala ustada ata gasam içipdir. Enä gasam içen zady ýok. Ataň da hormaty Allah Tealanyň beter göňde. Gasam içipdir da işte görýäňmi? Sylag hormata gezek galsa, çünki ene ýumşak ýürek, bagryny gysyp saklapdyr, 9 aý göwresini saklapdyr, süýt beripdir, köpden köp şoňa zähmet düşýär. Oň sylag hormaty Allah Taalanyň ýanynda göňdelen hiç gürrüň ýok. Şo taýdan sahaba gelýär, ýa Resulallah, Huda ene-ataň arasynda beter haýsyny sylamaly? Ummuk diýdi. Eneň syla. Summa ummuk, ýene eneň syla. Summa ummuk, ondan soň ýene eneň syla, ondan soň ataň diýdi. Ýöne Allah Teala Kuranda ata kasam içipdir. We ataň da menzileti, makamy, ataň göwnüne degmeklik nahak, ataň göwnüne degmeklik bir haýsy bir muret derekli Allah Taalanyň gahar gazabyny getirýändir. Hadisde gelýär, atanyň dogasy Oglan uşagynyň hakynda, eýni pygambaryň dogasy ummatynyň hakyndadyr. Hudaý saklasyn eger ata oglutyna oturyp-da betdoga edasa, öýüň ýykarmyka, ýykmarmyka diýmelidir. Ataň dogasy oglunyň hakynda, ummaty pygambaryň dogasy ummatynyň hakynda. Sizler güýçli zat. Pygamberimiz gelip sorapdyrlar şuny. Sunan Ebu Dawudda gelýär, an Ebi Umama radhiyallahu anhu anna rajulan Kale ya Resulallah ma hakkul walideyni ala weledihim. Bir gelip sorapdyr, ya Resulallah, ene-ataň haky näme? Oglan uşakdan. Ýani ene-ataň haky bar, oglan uşagyndan haky bar. Şoň haky näme diýdi. Pygamberimiz näme diýse gowy? Onda aýtdy diýä, huma jennetuka we naruk. Seň jennetiň, jähennemiň şol ikisi diýipdir. Ene-ataň seň hem jennetiň, hem jähennemiň. Näme? Şolar razy etseň, Allah Taala razy boljak. Şolar narza etseň, Allah Taala narza boljak. We ata hakynda gelipdir. El walidu awsat abwabil jenne. Ata diýenleri jennetiň ortaky gapysy. Fe abiq zalikel bab aw ihbathu diýip. Halasaň şu gapyny dew aýyr. Jennetiň gapysy, ata jennetiň ortaky gapysy. Şoň sylag hormaty size göňde. Halasaň diýipdir pygamberimiz şu gapyny dewde aýyr, ýogsa-da şuň gory. Ýani şu gadar Allah Taalanyň ýanynda biziň walideýnimiz, enemiz, atamyzyň sylag hormaty göňde. Ene atamyzyň bizde haky bar. Emma o tarapdan-da bir zat bar ýöne. Ýöne ene-ataň haky bar, ene-ataň haky bar, oglan-uşagyň-da haky bar. Nagadar bolýa, dogry ene-ataň haky bar. Allah Taala "Ve la taqul lehuma uf" Üf diýipdir, şoňa aýtma diýipdir ki, oňa kabul, gürrüň ýok. Ýöne bu däl ki, oglan-uşagyň haky bolmasyn ene-atada. Hazreti Umar radıyallahu anh ýanyna biri geldi diýe. Ata ogul Urşup gelipdirler. Ogul dädesini urupdyr diýýär. Onsoň ol şikaýat edip gelipdir. Ýa Amirul Mu'minin, şu meň oglum bolup meni urdy. Onsoň ol oturypdyr. Hazreti Umar radıyallahu anh'a nesihat berip aýdyp diýip diýmäkä ol oglan ýa Amirul Mu'minin, şu oglanyň atada haky ýokmy? Onuň haky bar, näme etmeli? Onda gabat dakmaly diýdi. Ikilenjiden, din diýanatyny öwretmeli. Namazyndan, zähretinden, arazasyndan dine gerek mygdarça öwretmeklik. Ahun etmeseň etme. Lagal bir iki-üç ýyl molla okyt şony. Halal haramyny bilsin. Ondan sonra näme? Ýanynda eger gyz bolsa, bir gawy ýoldaş tapmaklyk. We eger oglan bolsa, şoň ýanyna bir dindar zenana äbermeklik. Oňa ol oglan şikaýat etdi diýe. Maňa şuň hiç haýsyny edenak diýdi. Adyna bir ýok at goýupdyr. Gadym türkmenler palta goýýar, kerki goýýar, gazan goýýar, legen goýýar, bir atlar goýupdyr türkmen gadymda. Şu zaman elhamdülillah owadan atlar goýýarlar. Men faly nikallym belki Allah geljekde bir yngylaby dini bolsun türkmen serede. Owadan atlar, owadan atlar goýýarlar şu wagt. Oglanjyklara beter gawy zat. Maňa gawa da goýmady bu diýdi. Din diýanat dinini maňa hiç zat öwretmedi. Ýanyma da bir däne gara gyrnak bir zat äberdisi diýdi. Men de mal bakyp gezipýän. Hazreti Omar diýdi, sen gidiber diýdi. Oňa şo sygryň birim ka diýip, düýäň birim ka diýip sen urandyr diýdi. Sen öwreden zadyň ýokmy diýdi. Düýäň birim ka diýip sen ýapandyr şu diýdi ýa-da. Ene-ata dogry haky bar. Emma ogluň şoň haky bar. Wagty şoňa dogry at dakypdyrsyň hawa, tabanaýyň barmy? Oglan özi höwesmi? 16 ýaş dolandan soňra eger oglany özi dillenip ene-ataňda tabanaý bolup öýermese, näme günä etse ene-ata ýazylýar. Hatda ata ýazylýar, ata serperest. Tabanaýysy bar. Tarap ýaşapdyr 25. Öý jaýynda. Ýer jaýynda, ýurt jaýynda, hemme zat jaýynda, gitsin özi tapsyn öýlensin. O sen baryň da sen özüňkä bermän sen kime berjek sen? Sen öz ogluňy şoňa bermän kime berjek? Seňki baryň. Sen asan wezipäň şo. Asan şo işlemesin şo. Kyýamat gün tutulmaslykdan çürim baýat ene-ata öýermeli. Tawanaýysy bolsa. O bir tawanaýysy ýok. O Hudaý näme tutmaly ahymy? La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Allah ýagdaý eden bilenak. Odam şo taýdan ýöne ene-ataň haky, ene-ataň haky, dogry ene-ataň haky bar. Emma fakat bu däki ene-ataň haky bolsun. Belki ogluň şoň haky bar, şolaň hakyny çyndan ödemeklik gerek. Şu wagtdan şoň pikirine bolmaly şo. Gawy ogluň şoň at dakmaklyk, şoň din diýanatyny öwretmeklik we şoňa bir gawdan gawy ýeri nika etmeklige zähmet çekmek. O nikada bar ahim etmeli bolsa, hiç wagtda meşweresiz, istiharasyz bolmaz. Gawdan gawy adam gafyňa gelsin gyzyňdan çirim, türkmenler aýdypdyr. Näme diýýär türkmenler? Gyzyň bolsa 40 it geler gafyňa diýipdir. Gyzyň bolsa 40 it geler, içinde bir gyzyl it geler diýipdir diýýär. Şo gyzyl iti tapmalysyň içinden. Daýaw diýip aýtdyk-a, men zor şo. O gyzyl itligini, gök itligini näme biljek sen biljek oň? Ony Allah Taala bilýär. Näme etmeli? Gapydan gelipdirmi? Öňçä maslahata salmaly. Näjire şi? Halal hormy? Enesi kim? Atasy kim? Oturyp turşy kim? Agzy arassamy? Hemme zat. Belli, ýok, el çeksene mundan, el çek mundan, mundan el çekmeli. Mas maslahat de. Aňyrdan ne gelip bir biraz sorasa, sen ne bilip duň, aýtmasaň o da ola bir hyýanat. Sen bilýän agzy arassa de. Aý haýyr iş bolmaly diýipdir diýipdir türkmen. Haýyr iş boljak mundan. Sen öz gyzyňy bir ýerik baral, gyzyňa dynşy biri gelipdirle, o tarapda bilip duň motatlygyny, sen baryp soraňda aýdan-ak motatlygyny. Ertir gyzyň motada barsa, sen haýyr iş bolmapdyr da diýersiň sen şoňa. Ölinçäň lanat edip gezersiň şol adamy. Lanat bolsun şoňa. Ha. Ak gün görmesin. He? Kim men gyzym ýakdy diýip aýdarsyň. Haýyr işler sen. Öňçe soramaly. Şony aýtjak bolýan. Soragdan geçse istihara okymaly. Iki rekat nefil namaz. Ya Allah, gapydan biri gelip du. Awdan dogasy bar. Edebi şony öwrenmeli. Allahumma inni estahiruke bi ilmik we estagdiruke bi gudratik we es'aluke min fadlikal azim ila ahirihi. Ya Allah şu haýyr bolsa dinimize, dünýämize, ahyretimize. Ya Allah gelip dur gapdan bize bize gawy gördük. Haýyr bolsa ya Allah urukdyr şuny. Şer bolsa ya Allah tow başdan. Otam bir gör, dişiňde ak görseň, ýaşyl görseň, derýa görseň, asman görseň, dirke bir şabak görseň, gawyň ury. Ýok. Gury kebir tabak görseň, gara görseň, gyzyl görseň, ýok ýok zatlary görüp, hopugyp tursaň, ewelen eger çenliki millet gawy diýse-de berme şoňa. Şoň aýandasy gawy diýer. Saňa köket diýerler şony. Käwagtda diýer biziň ysgaramyz jogap berenak diýer. O sen jogabyny düşünmeli şoň. Jogaby şo şoň, şu zatlar jogaby şoň. Öwden gelen ýamanlap du, öwden gelen öwüp du. Özi bir gadam artmaly, hetmin diş görmekde maksatda. Gadam artmaly, haýyr bolsa özi barýandyr. Şer bolsa sawlar gider özi. Öwden gelen bir zat diýendir, sawmaklyk gerek şony.